Amadık adam, aydım çam olmaz, aydıma da düşünmez. Haçanlı Recep Açkın tanan adam, dinleyen adam, bilyen adam, duyan adam, yüreğinle yadınla kalan adam, aydım çam olur, aydım çam sarpa da olur. Recep Uluğ'un ayrı sörpünü ya da onun miras kalan yazıları dinläninde onun mağtumulu ağırlığın, çuval başın, aydan aydımlarına da, girman başın aydan aydımlarına da, hallı başıdır on şäherdi, saha başın aydan aydımlarına da, hem ise ulu sarfasıyla oyan onu görmek kıyınlayan. Kızağı hiç şiilek toğundan çıkman Recep aydım o Türk'a Recep kızak çalıyar. So kızak bilen bile kopyadar. Ol bir katı gen zat da bir kelleni bölüp aydıp çalmak hem aytmak hem çalmak bir vada. Ol köp adamlara başartman gelýärdi. Ol Recep soň höttesinden gelen o. Mağtumul varlığın aydımlarını dutarda başlaçarak yangan ýadan öz yolunu mahsus yollaydı. İmma Recep şonu ahal yolunu salıp bokurduğunu, öz bokurduğunu edýän adyny şoň aydımlaryna edýän başga aydym bolup durdy. Gülgün şolu joşup gelen bahary Recep'in aydym sadyny gördüm. Sadadan mulayim sergin seheri Recep'in aydym sadyny gördüm. Bedewlerin gülün salıp sapşyn, aşıklaryň bir-birini tapşyn. Asman naqiyillarımdan çaksın, Recep'in aydym sadyny gördüm. Ay aşığın
aydımның hemmesine Recep Tayyip'e duygusu bilen. Şonun içine eriş arıç girip, yani hemme diýjek bolanlardan şahir nämen diýjek bolupdyr. Şo nämen gözüňe tutupdyr. Hemmesini deňläp, şonu özünden geçirip, soň halka beren adam. Hiç wagt çiğdat bermedi ol. Aydımlaryny dinläp görseňiz, hemmesi bir gunt düşen ýalyr. Şo ýerden kim tapyp bolanak? Ne sazyny, ne sözüni. Megerem asyrda bir döreýän şuň ýaly bir ajaýyp bagışlar bolsa, olaryň içinde Recep Ulugoğlu'nadır. Recep özünü gati talep edici adam değil. Ol diňer özüne däl, ýanynaky oňa saganarlyk edýänleri de gati talep edicilik bilen özü sazy gowy çaly bilen soň edilmeli zatlary aňraýan bilen göz ýetiren soň şol öz pikirini ol özüniň saganlaryna da ýetirerdi. Şonluk bilen hem onuň islenlik sagurallaryň topar bilen aydan aydymlaryny alyp görsem, hazırlaşyk, birege bolan ymtylyş gaty ýakynlygy. Rejebiň şu dürli ýerlerde, dürli döwürlerde aydan dürli aydymlaryny şo hazırlaşygy, şol birege alalaşygy, şol birege howunarlygy, birege mehirligi onuň şol aydymlaryny duymak kıyınlar. Ne bulum? Onun usatlarından haber veriyen esas alamatlardan biri. Emgen alır aydım aydanına. Emgen alır. Adiliyor. Kacağım yani iyirine çıkıyor. Allah acık iyirine çıkıyor. Köylülerin içine giren yani kacağım o var.
Recep'in öz bir değişmeleri hem vardı. Köp değişmeler, öz bir değişegenem Recep nevesi. Köyne telestudiyada görüşmeli olduk da, şo ýokary çykylýan ýerinde. Çekhov şo ýokary Çekhovdan telestudiýa galýan ýerde görüşäýerler Recep diýdiler. Bolýa diýdi, olam öz bir maşyny, menem sary Opel'im bardy. Olam Concord diýen bir ýylak maşyny bardy o Recep. Onuň bolýa diýdiler, 5-de şo taýda görüşürüz diýdim, onuň bardym da men diýleýän wagtlar. Menem garaşdym, durdum. Toň ertesi işe geldi de. Recep Halypy diýen men bardym, bolýan görüşülmedik ya, aňyşmadyk şo men diýen ýerimi sen düşünmediň ýoksa men siziň diýen ýeriňizi köçäňizi men düşünmedim diýdim. Men ýanynda şaýadym amma diýdim de Recep nerede şonu gowşelere. Ay ho diýdi, men şu köçede durdum Çekhow'da diýdi. Ak maşyny geçýär, güýük maşyny geçýär, gara maşyny geçdi. Ay sana bilen maşyny sanatlar ýöne. Şu sary maşyny geçýän diýdiler, gülüp bir değişkenim der, ol bir ýyl hemme adyň bir nimetini bilip bir ustad da hemme tarapdan şo Recep'in şoň alak gowy sözlerim bar. Onuň halkyň içinde bir Halypy barada gurunedilene şol dogry sözlügi ýatlanýarda. Şol senede bolan anjyklygy. Indi bir altyň birini aýdypdyr, näzliýär aýdypdyr, rakda durmany aýdypdyr. Indi bir balsaýda golaýlapdyr da. Onuň birem gelägedi men aýdym diýip haýyş edipdir. Bir ýaş aýdymçylaryň biri. Bolin onuň Recep Halypy ýüzüne seredip, "Be inim sen näme başladyk?" Onuň ine bu aýdymlaryň içinde sen aýdym aýtjak diýdiň däm diýipdir. Howa diýip. Aýdymlaryň içinde bir ene altyň biri aýdyrly, bir 4 ýarym aýdyrly. Onuň ine rakda durma aýdyrly. O plan aýdyrly. Indi bir balsaýat galdy, şonu aýdaýmasaň diýip aýdypdyr da. Düşünen adama egerde oň ýaly ägirt aýdyp durka, oň ýalyna gelip bir owunjak aýdym bolanak diýdi şol. Indi ol aýdymlaryň arasy. Laboratoryda biri ýazýançylary näme üçin men aýdymmy goýberem ýok, näme üçin men aýdymmy goýberem ýok diýdi. Recep Muhammedem atlasan şoňkyny aýdyp bererler. Ay bolýa aýdyp bererler. Ýanky dalmas bolup turana aýdyp berip başlatda magtymyň sözlerini. Ay ýaranlar bir gaýrat ýigidin diýdi. Etdi ýanky. Düşdi gastı gitdi ýok ýanky. Soň näme üçin şeýdi? Şu aýdym sally düşünýän üçin. Ýa Recep Muhammed şu aýdymyň üstüne soň hakdyr bir akly bolaýda o. Senem bir iýler serat dura. Senem iýler ýaly gursa paý bolaýda diýdik de. Recep Muhammed'in artykmaşlyklary şu aýdymyň üstü bilen käwat maňa da kakdyryp diýen sözler bar. Halkyň içinde şoň alak bir tersine kelekedesi kakdyryp diýen aýdan aýdymlar bar. Bizim oňa çykyp wurdyk da, her kim näme Türkiýe diýdi, ýene şu goňşy döwletleri onuň iň nämege ýaka, iň näme aýdýaka diýip näme geň görülýär o zatlar, näme baryp olardan alan adamydanma, olary goýun zatlanmadanma, gowy zatlar alýasam, gowy zatlar dinleýäsem, olaram dinleýär biziň zatlarymyz diýip bolýan adam Recep şu taýda. O sözler diýerdi. Wagtya o giyinip, o kostümlerim giyip neme diyen şu taýyn artistler giýýär, şunu zat diýerler. Bak, howu giýýär, eýle giýýär, beýle giýýärler, sar kostümüm giýýär, odan bu bak şu zatlar giýende bir aýdyp bolýan bolaýsa diýerler neme. Eger şoň al giýinende aýdyp bolýan bolsa, sahyňda onun eginden hem çykarjak gelýän ýa şoň alyp ütköşük sözlerim bar da ýok bar bir. Ýa-da aýdy otyrka bir gelägedi şu mikrofon alyp aýdypdyr, onu aýdyp içinde bir nemerek aydımlar aydandır da olayım. Yüz jogasyna seredip, inim sen diňe şu kär edýän ýa başga kärem oňorýanmy sen diýipdir. Olam o başga kärde men näme diýen? Ay misal şu wagtlar magazyny işleýär, zapravkada işleýän diýipmi şoň alypdy. Bä şu kärine meýerbetdäleken sen diýip aýdypdyr da. Ýa-ni diýişini düşünen adama şu ýüzüne diýilýär da. Onuň men ýa-ni Halypy diýen käwagt gaty bir şeyler zaýtar ýüzüne diýen bol, bir de diýilem da. Neme diýen bol.
Onun da bir diýmesi olmaz ya. Onun da dost yüzüne diýer diýe, düşman ýyzyna diýer. Şeýle dany yerler bar da. Gülüşdürýär, hem degişdirýär, hem bize degiýär, hem ödüm birgilik bir şadyan, şuňalyk halifa dary bolan, bir halifa adam bil. Ondan ol gyýjagaşymyz bolanna, Medinejan bolanna Recepjan aýdym aýtdy. 5 sagatlap Gurban akarjon çalar, Recepjan gyjagyny çaldy. Aýdym aýtdy. Recep diýilen adamda bir özüne bolan uly anamma-da. Ol aýdym aýdanna da, saz çalanna da şol hiçlik bir şöhrada gowalaşan adam däl ol. Özüniň zihine, özüniň okuýubyna, özüniň şo mehrine, şu mehrin bolmaly, guýma gursak adam ol ýasama däl. Recep Ulugov diýilenne bir ýasama adam gözüň öňüne gelen nokta, ol bir hakyky zihine, okuýubyna baýrynyan adam, özüne gowy niýetýän adam da, ol şonýalyk Recepde şonýaly häsiýetler bar da. Soňlar onuň wagtyň geçmek bilen hatam birgilik ýakynlaşyp Recep bilen maňa da işleşmek messer etdi. Şary Hekimow ýeretse bilen bir studiýa, Şary Hekimow studiýasyny ýep öretdi. Şoňa da bizem bile işleşdik. Dep saz gurallaryny şeýdip ýygnap çallyk. Şonu Recep gelip şonu aýdym aýtdy dary biz bilen. Hepi dağ yağlayan, hepi yer yağlayan, Türkmenistan'ın ak kalınan Bağışıkî Recep Ulugov.
Recep Ulugov geçen yüzyılın, geçen asırın 90-njy ýyllarynyň 2-nji ýarymynda Türkmen radiosunda sadyr redaktor bolup işledi. Benim şo döwürde radioň Aýdym bölümde ýolbaşçylyk edýärdim. Indi şo döwürde de biz kän bilişdirdik. Her hili Aýdym hakda, saat hakda, usatlar hakda kän gurrunlar etdik. Gynansak-da Recep Halipaň şul ähli bir adamda ünni häzirki dillediýäňde resurs bolýar, öz bir mümkinçiligi öz içine. Şonuň bir 50%-ni berse berendir. Bunu galan ýany bilen alyp gitdi-de. Gynandyrýan zat şo zat, inte gatken oň gursogyna aýtmaly aýdymlary, çalmaly saadlary gatken. Berkeljanyň toýuny sowduk. Ondan Recepjan şonu da şeýle üýtgeşik ak yürekden pes päl bilen garşy alyp özüňem aýdaýdym diýsek, ýok Leýjan şonu sen aýtdy. Soňam bir alyp galyp şeý diýip oňam toýuny sowanma men gatyp Recep Halipaň Recep etken toýuny oguljuk ölenine sowanma. Şoň toýunyna gapysyna dik durup gulluk edip şo Halipa aýdym men özüm gatyp bagtyrlýar. Recepjanyň toýu şu Halipanyň toýu. Hemme kullu Türkmeniň toýu. Diňe Türkmenistanda däl bütün dünýädäki Türkmenleriň toýu. Recepjan bilen Halipanyň estradan ýol başlady, ýol görkezdi. Öde üýtgeşik istil öde ýoly. Plan Halipanyň öwreti diýmekler. Köp aýdymçylar Recep'i bilýär aýdymçy boldular. Bravo! Recepjan hiç zat göwrüň almagy teguşy taryhy ýerenlerdi. Özüm üýtgeşik stroga ýolny başlyk aýdymçy. Sen ýoluny alyp ýol bilen hiç kim öwreti çıktın Recep. Recep äsgiri öýleýär. Ana şu atlayan diplomatları yürütülün kendine derler. Doğru kendi ülkeler halamak da. Yürü bir şülükle bir golümü hoş yapıyorlar. Başka Recep Açky şoň ýaly beýik oglany. Recep Açkyň maşgalatan bir agdy bir gow sada maşgalasy bardyr. Çağalarym edil öz ýaly. Recep Açkyň öz häsiýetine şeýle bir insan perwerdigarlyklar bardy da. Ol pulum diýmezdi, baýlygym diýmezdi, zadam diýmezdi. Recepjanyň adam gelipdir. Nisip bolsa Allah jan ýolsa bir akan ýerinden akarmyş ark diýe. İnşallah Allah ýol berse nisip bolsa agtyjaklarynyň Recepjan ýalyp kullu Türkmeni. Ýöne ona aýtsaň bir meni gara bir zat diýdi. Meni Halipa sorag berdiler oňa siziň aňryňyzda aýdym aýdýanyňyz bamy, saat çalýanyňyz bamy diýende meni gara jan şeý diýdi. Ol diýdi, on Allah bermeli gursoňa Hudaý goýmaly diýdi. On diýdi, hiç gaçan diýdi, ol diýdi aňryňda bar, bäriňde bar diýmeli diýdi. Ol zihin üýtgeşikler beýik Hudaý goýmaly gursoňa diýdi.
O zatlaram vardı. Recep Halipa bir yıl soňky ýyllarda ýaragsızlyk tapyndy. Bir sapar operasiýa geçirdi, agyr operasiýalary. Soňundan öýüne maşgalatyň arasyna, balajyklaryň arasyna bolup, ondan şol günne aşy habarlaşyp, baryp ýanyna oturup, bir deýişip gülüşüp, diýdarlaşyp gaýdyrdyk da. Şonu maşgalatynyň ýardamy, şolaryň bir mähir bilen, muhabbet bilen Halipany gurşap durany görýärdik her baramyzda. Gelenejemizem, çağılarım, oğullarım, Berkelem, Celilem, Tuğulem, o kıyıdımızam, kıyıcıyemizem. Hemme şeyler ütköşük bolup, hemme şeyler mehriban atalarının, mehriban yollaşının yıllarça. Sebebi adamı bir esaslı maşgaladan gerekti. Öýünüň düzgünem sonýalyken, men öýüne bardım da ken. Öýünüň düzgüni çyn hatynlar saçagyndan bellidir diýdi. Bizim kadym nakylymyz bar da. Öýünüň düzgünem Recepjanyň öz iňçeligi ýalyken gaty ütköşüp. Recep Açky gaty bir uly sungodyň eýetidi. Ol sadanady, ol aýdymçydy, ol adamdy, ol insandy. Ol beýik adam käçilikli beýik oglan ol. Ol öz çağılaryna da mehribandy, sada maşgalaty bardy, arasda maşgalaty bardy. Özü onuň elmedäme halal ýörerdi. Dost doganlar bilen doganlanan golaý bolardy. Özüniň hiç içgaraçylygy bolmaz. Plan aýdymy öwret diýsen, şunu güýjüni goýup şol aýdymy öwrederdi. Bilmedik zadyny aýtmazdy. Haçanna senedi sungodu dolu dogry bilenden soň on soň ol aýdymay. Soňky demirine de men iň soňky ýanyna bolan adamlaryň birde. Şonu görüp ýadyma düşýär. Halipa bilen razylaşyp Allah Taala sen amal depterini Halipa tagynyňdan mersinip gözüme ýaş aýlap boşlaşanym izime öwrülip 7 ädimden soň amanatyny tapşyrşy.
beýik adamlar gidenine tebigatın gynanyşyny görüp bolýardy. Men şonu kän durmuşymda gördüm-de. Bir ýyly bir Halipan şu yerden Alqaydamyzda da keselhanadan bir qara ýel öwüp bir ýyly dünýe bir üýtgeş bir zat geçdi-de şonu. Bir ägirtlen bir ýer gitdi-de. Mulla diýereken bulu halipalaňam atlaryny käwat ýatlaýar. Bilýäňdem o. Adyny bilýäňdem o diýerekenler. Şoňaly özüne goýýa därlikler goýup gitdi. Ýatan ýer ýat boldun, imanly boldun. Udok gaşadyn nesli. Şähertlerine de edil öz rejon nereden öldü işali. Sağa da erkede oldu. Haysam olsa bir Türkmen zarını. Recep verirse Türkmen'in Aydam'ın kuyu damarı bilen katı kovuluydu. Neresen öýlerine getiremizden soň beni bir gen alırın bir zat bolmuş oldu. Allah Taala'nın kudreti bilen Halipan bir öz oturýanja jaýyna edip şu çep tarapynda şeýle seyretmesi bat da bir ullakan sagat bar. Bu sagat elmidama şoňa seyredip sagada seyreder. Adam öýde her adamda da bardyr şoňa ýokman bir öýüň bir burçuna sagat bolýardy. Şoň adam gözü enine gedýärdi, şoňa seyredýärdi, sagada seyredýär. Onuň ýanky şoňa da şeýle seyretmesi bardy. Gelip onuň şo ýerde Halipanyň şoňyjy mihman almaly boldy. Otyrs bolyn birden ýanky Halipan şu oturan yerine ondan şu gözüm sagada düştü bolyn. Ben donk kalıptırna sebebi edil Halipanyň jan beren mündi sekundyny şu sagat öýde durupdyr. Onuň men şeýdip durdum da Celiljana diýdim, berkelerde Celile diýdim. Celiljan diýdim. Ferhat şu sagada edil minut, sekund şol 31 awgustda 14 saat 50 näçe minut näçe sekundda şol saat durupdyr. Ey adalatsız dünya, ajdarha dünya keçmeli. Senin gırdavyňdan armansız ötýän adam barmy ka? Nice aşyklary, nice insanlara atyryp geçirdiň üstünden. Men hem öz ýoldaşlarymdan, Halipalamdan aýrasalmam. Nädip ýaşamaly? Ah, nädip ýaşamaly?
gadryny bergär bilerdi ya. Halkymız on gadryny ölüýünçä da bildi. Ýöne şolar ýaly adam aramızdan irgi diye o kıynandırıyabidi. Sebebi gidende bir insanın özü gittigi değil ol. Neçe çuval sımgat gidiye. Halka vermeli rahmetleri, bilbil ovadları, şeyle şeddat yali, kıcak çalyan elleri, halk kemrat bitiriyor şunu. Her kim bir hilik ömür berýär, aramyzdan ýaş gitdi.
Hiç wagt ýadymyzdan çykarmart ýatan ýer ýaty bolsun. Ýygyny şular ýaly çagan galmagy, ýygyň dowam etmegi türkmenler aýdypdyr, ogullar ölmez diýip. Näme ýygyny ogullar bar, Hudaýa şükür, ter ýygyny gülýalaga edip, hemme bolmaly goýmaly zatlary edip ýatlap, şeýdip kaka dejet barada, dogonjylar barada ala dedip oturan, öýmeňde de oturan ogul gyýlar bar. Olam bir Allah Taalaň peşkeşi adam üçin. Adam bu dünýeden gitse de ýygynyň awat bolmagyny her kim dileg edýär. Şol Recepde şo hemme ýagdaýlar şo bolmaly ýaly töweleme. Hemmekse Hudaý ýetirdim şular ýaly ogully bolmak, gyýyzly bolmak, derejeli bolmak, ýygyny ýöretmek hemmeksiň arzuwy. Berden adır Hudaýnalar şaýyryň aýdyş ýaly. Sahawatsyz ömür gurur töňü, sahawatsyz ömrüň soňy puç bolar. Fila bolýan bir öwdirke, kim bilipdir bir sagatdan giç bolar. Halipaň ömrüniň epesi bölegini ýaşan ýeri Aşgabatyň çetinäki Bekrewe owasyny Bekrewede ýaşady. Öz dogduk mekany ýarazy owasy. Ýarazyda Halipalyň bir çoğup çykan owasy da bäherden topragyny. Türkmençilikde Panydan bakyğa göçenini ýa-ha ýaşan ýeri bolsa şo ýerde gonamçylyk edilýär. Ya da doğduk mekan, doğduk ovasyna ekidilip şo ýerde dogan garnaşynyň arasynda jaýlanýardy. Hudaý tarapyn Recep Halipany Göktöpede şol şehitleriň öwliýasyna jaýladyk. Şol watan üçin kan döküp şo ýerlerde bir mukaddes toprakda Göktöpe toprağymyzda Halipany şo ýerde jaýlamaly bolup. Şehitleriň arasyna galmagy. Onu da o şehitleň, onu da Göktöpe Türkmeniň bir kany damary, göwe bolup duran, watan üçin başyny girýan eden niceme mertler, ärleriň ýatan topragyny ol öwliýada ýatmak her kime bir meýesserem etmeýärdi. Şoň üçin Allah Taala Recep Halipa ýatan ýeri ýaty bolsun, imany emra bolsun. Lan nişa kulmuzmi, ağlan gülmüzmi, yumrukсыз yüdürsün, yüksüz atarsın, oluksuz urursun, kıyımsız çekersin, ele yaksır, ele yaksır, bir pivuta getirsin, yıkan vatan durur, kaydır, kalmaz mı?